Tomaşaçylar ine oturyşyk gürrüňimiz munazaraň ikinji bölümine gelip ýetdik. Şefagat barada inşallah ussat Ahmet ahun Gurbanpur soraglaryny başlar. Ine ussat Hafyz Ýolma-da ine jogap berip bilelikde ýene gürrüň alyp bararlar. Bismillahirrahmanirrahim. Indi bir bagşy geçdi-de, indi ikilenji bagşynda Hafyzjanyň kitaby şonuň 160-njy sähesinde kitap açsyn. Şu diýýär, Şahsi ki awliýaullah ýa Rasulallah ra seda mizener, ta beraý u nezdi Huda şefaat kuner. Çinin agydeýi muhalyfy Kuran we hadysy Nebi Ekrem sallallahu aleýhi we sellem mi başat. Zira, meniň soalym şeýle-de. Hasyl men muny öňçäkden soradym. Şony sen bähs şefaat diýdiň. Bähs şefaat inäde eken. Ýok, bähs şefaat. Ýok, 158 den başlaýar dost. Dost dost mamla ras. Ýok, men şu çaga diýerin Men şu taýda men gürrüň. Ýok, men şeýle, imamym şeýle. Men soal, men sailde. Sail sen. Emma sen bähsi belli etdiň, bähsiň başyndan belli. Bähsim şefaat diýdim men. Bähsim şefaat diýdim, bäh şefaat näme eken? Sedakadan bolýar, bäh şefaat ezandan. Ýok, men şundan başladym. Ýok, Soalym men kabul etmedim. Başla. Nädip kabul etjek? Bähsi başdan gaýt. Şonuň ştada bähs. Iki tane, üç tane bähs bar, üç tane. Men ýazdym da şuny. Öýden. Sen ýazdyň, benim meniň ebhamym bar. Men Seň ebhamyň bolsa o da bähsi şefaat diýdim. Sen eger öjretjek bolsaň, külli kitabym diýerdiň men halan ýerimden soradym. Halan ýerimden soratman, has ýerden sora diýdiň. Has ýerden men halan Şefaatymda Bähsi şefaat diýdi. Ibhamymy sorajak. Şaýat o ýüzüm maňa musellem boldy. Maňa gerek ştady, inen eken. Maňa gerek bu taýy, men saýyl. Men ikimiz, men seň gaýypdan habarym ýok, seň düýnüňden habarym ýok. Sulhurlaşdyk, bähsi şefaat diýdiň ine. Şefaatyň bir ýerinden sorarys-da diýdim. Ýok, beýle däl. Sesiň bar. Şefaatyň bähsi diýdiň. Näme fark etjek ol sen kitap ýazdyň. Hä, kitaby näme fark etjek? O ýüzüm meniň Hadi başla gözle. Sen bana kitabını defa et de sen bähsi şefaaty Näme otur Men ýa ýa halan ýerimi soraryn. Sen sual etýän suala jogap ber. Müşkil ýok seniň kitabyňda Jogap berjek men, ben şefaat diýdiň başdan. Hajahun. Hajahun weze. Dabar sen Soragyn meniň sorasyn. ibhamym barda. Soragyn sorasyn. Sen soragyň jogabyny beýleki seplerden başla da. Gulak Gulak as. Men mowzu belli etdik ikimiz. Şefaat-da. Şefaat. Şefaat. Men şefaatdan çykýanmyş wagt. Ýok. Çykmadym men şefaatdan. Ýok, başda meň ibhamym ýok. Meň ibhamym bar. Siziň Seniň ibhamyň bolsa birinden seretme, biri bihana. Seniň kitabyňda ibhamyň bolsa saňa rep bar, men jogap Men siziň hakyňyzy görüp, sen aýtdyň şefaat, siziň ştary iradyňyz bar, men şuny aýtjak. Ýok, men iradym şizde, başga irat. Seň iradyň bar ştary. Ştary iradyň bar. Sen gaýyp meniň iradym bar, men aýdym. Men kitaby okadym da. Kitaby okadym da. Bismillah. Sen men kitabymda bäs etmäge aldyň ýa öz kitabyňa jogap bolmaga geldiň? Hafyz jan. Bäsine sorag Hajahun soragyny bersin her ýerden sorag. Dabar, dabar aýt. Dabar aýt. Soragyny bersin, sen soragyny diňle, jogabyny sen beýleki seplerden başga-da jogabyny ber. Dedim da ýa. Ýok, diňläp Dedim da ýa aýtdyň aşa. Sefe metrehmi ýa mowzu metrehmi kitapdan? Sefe metrehmi ýa mowzu metrehmi? Mowzu, mowzu. Mowzu bolsa şu mowzuda ibhamym Sefe bardyr. kitap metreh däl ki. Şaýat bagdy bäzi ýerleri meň musellematym bolsun. Gözel agam, şu wagt Näce etdiň ogul? Ştat mesgul bolup gelip otyr, Hajahun Sail. Dogrudanam şu unwan bilen gelip otyr. Şefaat muratda Hajahun Sail. Sail bolandan soňam şu kitabyndan açýar, şefaatyň bersinden sual etýär. Hajahun etjek işini bilýän. Meselem şonda bir sürü ibhamaty bar. Meselem biziň bu Hajahunyň aleýhine şony metre edip mugalat etjek bolýar. Hop işgäri ýok. Sen sualyň bar dälmi? Bähsiň ahyrynda gel aga şefaatyň şu muradynda men iradym bar diý. Sorap jogap bolsa. Ismail ahun dur. Beý telefony. Gardaş. Sen dur da. Goýma goýma hiç gepleme. Telefony muwafykatda-da ýozma diýdi maňa şefaatyň niresinden bähs etjek diýdi. Aýdan sözüm näme boldy? Şefaatdan bähs etjek. Ýok, sen soradyň-da soň. Ýok, elbetde. Getir getir şaýt, men ýalňyş ýaňy getir şo diýdi. Men diýdim şefaatyňam bir ýerinden bähs ederis diýdim gülümjiräp aýtmadym. Şefaatdan diýdi tapyr. Ha? Şefaatdan bähs edeyim-de şu wagt. Bismillah başdan. Başlaýyn-da. Şunda diýeňde Zira megamy şefaat megamy est ki biduni şek bi nebiyi ekrem ve diger ewliýaýy ümmet ata hahet şod. Veli jaýy teemmül ve tefekkür derin est ki vuku in vagee gable zuruzy gyýamet nemişevet ve in agideyi est ki der tamamy kitaphaýy agide ve ahadis. Kamilen teşrih şude. Pes wekti ki megamy şefaat beraý anha eta neşude est, feryat zeden ez dur nezdik ki şeniden anha ra ez dur eslen sabit nebi başed, ba inki mara şefaat bukunen çi manaýy darar? Meniň ibhamym. Hop bolýa, oňundan soraň olar men aýtjakdyr ýa şo ijaza ber soraň. Ýok, men bähsimi Ýok, beraý tekmile jogap aýtjak bolsaň aýt, ýöne sorag ol Hany ijaza ber ýöne. Şo men saňa ýaňy diýdim, soň oňa da geçjek men. Aýda, hop, sen näme diýýäň aýdyn indi. Sen näme diýýäň şo, sen näme bolýar? Şu dünýäde pygamberden şefaat diläp bolýar. Men senden bir zat sorajak. Ýok, sorag ýa-da sorag bilen. Şu dünýede Pygamber Hudaýdan şefaatyny diläp bolýar gabrynyň ýanynda. O-da kyýamatda şefaat etýär. Dünýede pygamber şefaat etmeýär. Bolsa näme sen diýen häzir berilmändir. Gabrynyň ýanyna barsaň berilýär. Ýok, kyýamatda etýär. Eş-şefaa, es'eluke eş-şefaa. Diňle. Gözle bäriňe bak sen. Getir sen. Deliliň gabryň başynda bolsun, her haçan bolsun, deliliň am-ahyryny häzir berilmän zady şule dileýä diýeňde, berilmänmiş ol. Hadi gulak as hadi. Owaz hal et berýän sana. Ýok, hal etme, şu öz zahyrynda jogap berdi. Fakat, fakat hal et berýän. Gulak as. Näme kemşi? Bir kitap da, iki kitap da. Şu bir wagtda takdyryň ýazany. Tagsyr terbiýe ýazan jozýan şu. Tamam. 96-njy ýylda. Tamam. Sen özüň ýazdyň şuny. Olam onda da şu gürrüňle bardy. Şeýle dälmi? Şu ýerde sen şu aýdyp duran gürrüňiň 10 ýyl, 11 ýyl mundan ozal gürrüňi. Täze men kitap çap edemde o da men hili gürrüň girip durmaýdy. Biz bir ýaly. Lakin ýazdyň. Çap etdiň, Molla Osman han Osman ahun muny hak etdi. Şo tada görä tagty Pygamber Hudaý salamyň şafaat beriljek, ýüzde-ýüz diýip, indi men kepläni eser. Beriljek, ýüzde-ýüz diýip beriljek. Her kim şoňa müňkür bolsa, şol adam ähli sünnetden de. Meniň gowda, meniň gowda. Hayır, ýöne, o-da. Biz şo Pygamber gabryň ýanyna baramyzda näme diýýär şo o-da? Ine eken. Aýa guranma, Welew ennehum iz zalemu enfusehum ja'uke festagfirullah. Hop, Pygamber gabryň ýanyna barýar, Wa kad ji'nake zalimina li enfusina mustagfirina li zunubina. Iki zat aýtýar o-da, Feşfa' lena ila rabbik wes'elhu en yumituna en yumitena ala sünnet. Şefaat et bu-da, arada waw atyfy bar. Doga etmekde-de diläp dur, şefaat etmekde diläp dur. Şefaat et diýip dur nirde? Kyýamatda bolýar. Wes'elhu en yumitena ala Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna barsaň, ejabet et, än näme? Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna baraňda, Pygamberimiziň gabrynyň ýanyna baraňda, set derset eşidýär sen eýni bir diri adam bilen kepleşiň ýaly kepleşip bilýärsiň. Hiç muňa şek ýok ýaly. Emma şo taýda Pygamber näme diýýär? Wes'elhu, Ýa Resulallah, sen maňa doga et, Allahdan dile, en yumiteni ala sünneti. Dogry gürrüň, şu gepiň. Hop, bereket. Emma o näme diýýär? Feşfe' lena ila rabbik. Waw atyfy bar, şefaat et, ertir kyýamat güni Allahdan da doga et diýýär. Ol aýra gürrüň kyýamat güni boljak, bu beýle gürrüň dünýede bolýar. Hop. Hop, lübbi kelamyň şeý, tahrir mähelle neza. Sen bolsa näme diýiň, berilmedik zady näjere şule dileýin? Haýly hopda. Şu wagt men men ony bähs Berilmedik zady näjere dileýe diýende, şu wagt indi fiklerde doly-da, hiç kyýamat kaýdyda ýok. Ýa menasik alyl harydy dagda üç defa eselüke şefaat ýa Rasulullah diýmeli. Şu üç makama işara. Makamy dünýewi, makamy berzah, makamy kyýamat. Bes diläp bolýa diýýär. Sen diýeň bu ýüze diýeň ata edilmedik zady bulara men täjjüp dileýe diýeňde. Gulak as Tahyr o dä. Sen şu taýda bir zat ýalňyşýaň Tahyr jan o dä. Men ýalňyşyp mydyryn ýa. Ejaza ber o dä. Agaýy nesebiden oklap bereň o dä. Agaýy nesebiden oklap okyp bereň. Kyýamatda bolýar şefaat heniz bolana, berlena, ýüzde ýüz beriljek ýeri gulak as. Bäs şefaat aç. Tamam. Bäs şefaat aç özüň okyp görkezeýin. Ol akaýt ýatdy. Estagfir li zembike we lil mu'minine wal mu'minat ila Ve şefaatu ve şefaatu Rasuli vel ahyar. Fi hak ehli kebair bil mustafid yani bil ahadis meşhure diýip aýtdygy. Şefaati ila Hop, we de ine haşiýesi we de fil haşr we ba'de duhulin nar. Şefaat açan. Ola da boljak. Ola da bir nowly şefaat. Ijazat ijazat ber. Bu bir gurun, bir delil. İkilenjiden bolýar. Ýani onda şu ýüzüne men düşüneýin. Ha. Ýani oda girenden soň häşirde boljakda, bu dünýäde ýok. Oduň berekella. Bu dünýede pygamberyň şefaati ýok. O Sen bolsa ne Alil Kari meratibi selasesi Haýyr hop. talap etmekligi Kabul. O taýda bir işaretdir. Mola hem ta ine kebza başla. Mola Rahmetullahi aleyh ine kem merkaç. Onlanjy jildi. Öz kitaplaryňdan gözlegiň gözle. 270 sefedi. Ine leken onda. Ve kâle Tibi rahimehullah. Ey şefaati elleti tunci el halikin. Muhtesedu ehli وفي شرح مسلم للنووي رحمه الله قال القاضي عياض رحمه الله مذهب أهل السنة جواز الشفاعة عقلا ووجوبها سمعا لصريح قوله تعالى يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قوله وقد جاءت الآثار التي بلغت بمجموعة التواتر لصحة الشفاعة في الآخرة تواتر وأجمع السلف وأجمع السلف الصالح ومن بعدهم من أجزنا عليها قيامة ور يا شفاعة ولا برد Bizem kepleme Ay häzir deňräk barýaňyz biri-biri. Ýakda otursam men gat etýän. Kepleden her sorag hä diýdi-de men taýyn bolýan. Seniň menzuryňy aýtda. Takdir boldy men öde menzuryňy aýtjak gel. Men kitapdan aýtdym öde. Mirkat şimdi neme nakletdi? Şi Allama Nebewiden. Bu da yani Seyyid Muslim, etegid Allama Nebewi rahmetullahi aleyhinki. Ine lekem Babu şefa'a, isbatu şefa'a. Ýa sen muddaňy metreh et, ondan delil aýt. Eýnen ibaret şu öde. Bize muddaň näme? Muddam şu öde. Şefaat Men muddam de. kyýamatda boljak diýen. Ve kad ja'atil atharu allati balagat bi mecmu'at tewatir bi sihhati şefa'a fil ahire li mudnibil mu'minin. O da boljak hawa. Onu kim inkar edýär? Hasır varmış şimdi. Hasır Bolan ahire. O asıl bir dakika icazet verin. İcazet verin mükemmel. Cevap verin. Kulak as burada. Kim inkar edýär? إن كان في مثلا حديث وده شفاعة لأمتي فهي نائلة منهم إن شاء الله من مات لا يشرك بالله شيئا شفاعة لأمتي يوم القيامة شفاعة لأمتي في الآخرة وأنا أريد أن أختبئ دعوة الشفاعة شفاعة لأمتي يوم القيامة إجماعي مثلا Aý, Muftijan. Biz seniň bu okyp oturanlaryňyza özümiz şonuň tarapdary kyýamatda baýat boljak. Ha, berekella. Biz senden soraýak, bu kitabyňda aýdypdyryň, berilmedik zady näme diýip şuny dileýä diýipdirin. Berilmedik zady dile näme diýip dileýä diýseň, onda bu fiklerde ela Fethül Kadirde Eselke şefaate ýa Resulullahy da inkar edýär. Ýok, ýok. Bu da dileýä. Beýle de tazyjan boldy. Gulaga men şu bähsim boldy nirden başlapdyr boldy? Ýok, başlan ýeriň neme şu deliliňi falan. Ýa boldy. Şu bähs boldy 134-nji sefeden aýdypdyr. Mezmun näme? Boldy. Çera nebaýet aşgas murdar be kömek han. Onuň bilen işimiz ýok. Biz şefaat şu deliliň sen. Boldy. Işimiz bar şo bilen. Men kitap men ýazypdyr. Kitap men ne öýler çagyrmaly? Ne ýa Resulallah diýmeli? Ýok, o zatlary bähs eder. Sen özüň mowzuk taýyn et diýdiň. Ýok, ede tazyr Olar ne kep ene ode şu bähsim men ölüleri çagyryp kömek almaklygyň gürrüňi. Sen pygamber ýa Resulallah şefaat et. Heniz pygamber şefaat kyýamatda boljak. Ha, pes dünýäde dilemeliler de. Dünýäde dileýänler bar ode. Fethül Kadirde näme diýýär, Mejmu'l Nurda näme diýýär? Haşiýe Tahtawyda näme diýýär, Merakil Felakda näme diýýär? Eger şefaat bilen. Fi Thawbil Jedidde, El Fikh al Mezahibil Erba'a, El Ihtiyar Ta'lil Muhtar. Hemmesinde selüke şefaat senden men şefaat dileýän diýýär. Seniň bu deliliň şygyr nefi edip otyr. Sen şo ýerde bir keleme aýdardyň-da, şefaat dileseňem gyýamat nezeriň bolup gider. Näme boldy? Sualy şefaat aýyran, waw atyfy bar, atyf Kulu mugaýysa diýdi. Doga et ýa Resulallah diýmesi aýry, şefaat, şefaat eti kyýamat gün bolýar. Bu dünýede şefaat edýär ýa Resulallah. Bolsa näme bu ýaňky kitaplarda hemmesinde selfi şefaat. Şolar ýanna kyýamaty şefaat et diýýär-de. Hä? Kyýamaty şefaat et diýýär. Aýtmaň şolarda. Men aýdamok, ejma diýip dur. Hä? Sen indi Şefaat diýenleriň özi näme? Salil haýr lil gaýr, talabil afw anil jenaýat. Beriň özi tagsyr öde. Şefaat diýenler kyýamatda başga manasy bar. Şu dünýede başga manasy bar. Onda sen, hany men ola haýdym. Sen bir zat aýdaýyn, diňle şuny ýagşy. Men diňläýin, ýene soran ketlände kebem al ketlene. Hawa. Sen gözle. Al kepläňi al, hawa de, keplä otur. Sen soragy bit, her gürrüňiňizi aýtsaň. Aýdyber tagsyr. Sen Şerh-i Akaid-i Nesefide-de şefagatyň isbatynda näme delil alýar? Ýaňy Şerh-i Akaidde aýtdyň-da. Näme aýt? Aýatda hadys bar. Ýok, näme Akaidde näme okaýar delil? Eteginde näme delail bar? Ýok, eteginde däl, metni Şerh-i Akaidde. Eteginde diýen şo-da. Westagfir li zembike we lil mu'minine wel mu'minat. Şu şefagat diýýär. Şu kyýamatda dile diýdigimiz Haýyş şo. etýän, aýt, aýt, sözüňi aýt. Şu kyýamatda dile diýdigimiz. Hazır wede, iki gürrüň bar wede, men açyklap berdim. Düşünýänimi aýdaýyn, millet gyzar diýdiler wede. Bir şapaat bar dünýede. Muňa-da şapaat diýerler, ejaza ber wede. Bu-da şeý diýdi. Ejaza wede, bir şapaat bar dünýede. Bir şapaat bar ahyratda. Tamam. Kyýamat wede, bir şapaat bar dünýede, dünýede dünýäň adamy dünýä şapaat etýär. Dünýäň adamy. Nefes umur Ejaza ber. maddidemi? Ýok. Sen şol adama, Men ýeşfeň şefagaten hasene, ýekun lehu nasibun min. Bir iş güýç O parh etmeýär weli, bu zada şefagat daşy. Eger weli men eger. Meniň behsim o däldim. Westagfir li zembike we lil mu'minine wal mu'minat şerh akaid Nesefi istigfar diýeni şu dünýäde sen şu sualil haýr lil gaýry et diýe pygambere diýe sen diýe şolary şefagat et. Behsi şefagat wede dünýä gerek zada şo. Pygamber Huda salam şu wagt diri gabrynda Biziň şu dünýämizde doga etjek bolsa sen şoňa logatan şepagat diýip başa bilýärsiň. Emma şepagat ystylahy ki bolmaly ki ertir gün biz bu baramyzda Hudaý Tagalaň owal ejazasy gerek soň ryzaýaty gerek şol ýüzin kyýamatda bolýar. Seň aýtýan şepagat logawy biziň aýtýan o şepagat. Bir adam öli ol ejaza ber ejaza ber dany bolýar. Ol ölen adam çagyrypdy. Ölen adam ýeke bir ölüpdir. Haşiýe täfre gitmedi. Täfre gideme. Bizde Şerh-i Akaidde Westagfir li zembike we lil mu'minine wel mu'minat diýen lugawi şefagatmyşy. Lugatmy, lugat kitabymy Şerh-i Akaid? Ýok, lugat kitap däl. Istilahydan fes dünýäde sen demek diýýär. Ýa hadys-y arz-y amalda fe in wejedti şerren istagfartullaha lekum istigfara şefagat diýildi kullen. Berzahda-da şefagat bar. Kyýamatda ýöne ol ulakan bir ijma, ijmaly şefagat. Bir geň zat bar. Biz Hazir ahun Nurdy bilen munazara etdik, ol-a kyýamatyň şefaty ýok diýip çykdy. Sende bir kyýamat bu dünýe şefaat bar diýip pygamber. Bu dünýe şu aýat aýdýada Şerh Akaid Nesefide şefaatyň subutyna we şefaat sabitetun lirrasuli wal ahyar diýende şony delil getirýärdi. Men ýazan zadymy okaýly boldy. Men näme? Ýazan zadymy okaýly. Şerh Akaidi. Zira magamy şefaat. Tamam. Uly magam şefaatyň gürrüňi. Bärde pygamber maňa doga etmek hakynda meň müşgülim ýok. Oňa şefaaty dünýewi diýerler. Men onuň gürrüňi men aýdan kelimem magamy şefaat. Tamam. Magamy şefaat diýeni magamat Şefagaty uzmamy sen? Parh etmeýär. Kyýamata barsa şo magamy şefagat eke beriljek pygambere. Hawa. Şoň gürrüňi. Magamy şefagat. Ondan da bir gürrüň maňa tagty, biziň dawamyz ştada wede, men ştada kitap ýazypdyryn-da, inäleken wede, şi bäs ine 134-den başlaýar. Onda? Bak eza kebenden men wede, şu şera nebaýet eşhasy murdyra be kömek han. Pygamber Hudaýsan awala daşdan eşitmekden sabyt de. O zatlar bilen işimiz ýok. Ýok, işiň ýok diýme. Sebäbi bäit. O da biz şefagatyň istidlalynda sen diýen wezde diňle. Sen diýen şu şefagaty ki şular dileýä, kyýamatda şefagat et diýip dileýä. Fethül Kadirde, Fethül Kadirde Mejmu'al Enhur ila ýaňky tanan kitapda kyýamatda şefagat et diýip dileýä diýeňde. Sen ýene-de kitabyňda diýen kyýamatda beriljek zady şu adamlar näme dileýä şu dünýäde diýen. Iki däne ýalňyş bar şonda. Bir, daşdan eşden. Bir ýalňyşyň bar dälmi? Oza bir pyýamasyny daşdan eşdene. Onuň bilen işimiz ýok. Ýok, işim ýok diýme. Set derset eşdene. Ki ýa Resulullah ýa Resulullah çagyrýanlar-a. Pyýamasynyň aslen habary ýok şolardan. Arz amalda da habary bolmaýar şonuň. Arz amalla çagyrylanak. Men amal etýän men pygamber çagyryp Sen duramok. meniň sözüme jogap Men jogap berýän. Arz amal tährilde. Arz amalla men pygamber ýa Resulullah diýemok. Wagtyňy tut menem bir kepläýin-de şuňa. Sen eşitdirýäňmi? Munuň bilen bolmaz muşagada mugalete bilen. Wezde sen diýýäň. Fethül Kadyryň Eselüke şefagaty. Ýa Menasikdäki Alyl Karyň Eselüke şefagaty, ýa meselem Merakil Felah, Haşiýe-i Tahtawi, El Ihtiýar, şulardaky Eselüke şefaga diýeni diýen, bu-da kyýametdaky şefagaty dileýe diýen. Şuny aýdýan, diňle sen. Men diýemok. Ýok, ýok, sen kitabyňda aýdýaň-da. Hawa. Kyýametdaky şefagaty dileýe diýen. Onsoň istidlalyňda aýdýaň, Wör-ha bulara men täjjüp, kyýametdaky beriljek zady şu wagt dileýe diýen. Onda Fethul Kadyra seni heýran galýar. Ýok, heýran galama. O näme diýdi? Kyýamatdaky beriljek zady şu wagt dileýin diýip otyrmyň Şu dünýede doga et diýip dur. Dünýäň hakynda men saňa doga edip bilýän, maňa ne Hudaýyň ryzaýaty gerek, ne şefaati gerek. Emma ölüp giden, ijazat ber-de, ölüp giden adam ki ölüp gidipdir. Meň o makama şefaat berjek bolsa, men makam şefaatdan gürrüň etdir. Heniz şolara berlen-ak, birde, ikide nagda şefaat boljak eşidýäňmi? Hem berilmedik zady o daşdan ýarsudaý çagyryp getirýärler. Men aýdamak, ine ýa bolsa, dogry fykyh kitabymyz. Teşfe'u lena ila rabbik wes'elhu en yumitena. Eger şu ikisi bir bolýan bolsa, näme diýip gelipdir şony? Ýa bolsa sen jogap ber maňa bolsa. Ştada şefaati juda dileýär, doga etmekde juda dileýär. Eger şu doga etmek bilen şu aýdylýan şefaat deň bolýan bolsa, näme ikisini bir edip durun? Ikisini aýry edip dur. Nirede? Ine ýa bolsa, ine. Tam fykyh kitaplar şular. Ejazat berken bolsa, ejazat berken bolsa, dykgat bolsa, ştada iki kep aýtýarlar. Her kim Efendimizin gabrynyň ýanyna barýar, iki kep aýtýar, Feşfe' lena ila rabbik, wes'elhu en yumitena ala sünnetik. Doga aýry gürrüň, O da şefaat şey, aýry ony aýdanlar, o da, o da bar. Oňa biz inkar etmeýäk ki. Sen wezde şu es'elüke şefaate ýa Rasul ýene tekrar edýäň wezde nedan inkary bolma. Sen de tekrar edýäň. Sen tekrar edýäň. Wezde sen aý adyňa döneýin. Sen istidlalyňy sen delil mantyk okudyň diýen tasdik kysmatynda Burhan delil okynmadyň. Sen aýtdy istidlal wezde diňle sen. Öz ýazan zadyň. Dünle aga ýolma ýolma. Hom bir lähze dur o da geplerini sen aran. Ýene de türkmençe näme aýdýan men şulara düşündiriler. Bizler Fethül Kadirde Es'eluke şefaga üç defa aýtmaly. Menasikde üç defa aýtmaly, ihtiýarda üç defa aýtmaly, Mejma'ul Enhurda üç defa, Haşiýe Tahtawide üç defa, üç defa aýtmaly diýýär. Ha üç defa şefagat dilemeli däl diýip, dilemeli diýene. Satdar. Sen näme diýdiň ýaňy? Şulaň dileýşi kyýamatda şefagat et diýip dileýe diýdiň. Näme diýip şeý diýdiň? Dur, diň, dur häzir bir wagt. Kyýamatda di, ber şefagat ber diýip dileýe diýdiň. Ine şuny ýadyňda sak. Kitabyňda diýýär. Bulara men täjjüp, kyýamatdaky beriljek zady şu dünýäde dileýe diýýäň. Şo-da hawa. Ýa şulara sen täjjüp edýäňmi, kyýamatdaky zady dileýe, Bes bulary täjjüp kyýamatdaky zady dileýe diýdigiňmi sen? Ýok, başga zat diýme, şeý diýdim. Deliliň şony aýdýada. Bir bir haýdy ýok şonuň dünýä diýip däli. Näme? Şe şefa eselike şefa diýip däli, kyýamat diýip haýdy ýok ki şeýde. Mutlak diläp otyr. Kem ijma nagyl edip dur. Kyýamatda barlyga ijma. Mu'tezile-de bar kyýamatda boljak ony. Bir däne nas getir, inälekem we sirahatan li sihhati şefa'a fil ahire diýip dur. Oňa biz inkar edip. Ijma diýip dur. Sen inkar däde näme şi? Men diýen kyýamatda şefaat boljak diýen, sen dünýede boljak diýen. Bu dünýede-de bolýar, berzahda-da, kyýamatda-da. Ali el-Kari ol menasikde, üç makamatda-da bar. Kabul et diýen manasynda işaret etdir. Emma bu da tesbih edililla. Olar şu da magamy hakykat we hakykat şerigat diýip bir işaret edipdir. Şefaat mi şefaat dämi? Şi näme diýip şefagata istigfaryň aýatyny delil getirýärler. Welew ennehum iz zalemu enfusehum ja'uke. Şu dünýäde ýanyňa gelse. Ahsen, men şunu aýdýan o. Westagfara lehumur rasul. Men şu dünýäň şefaatynyň gürrüň aýry gürrüň. Näme diýip aýry gürrüň? Şoňky bar. Sen dilemeler diýen şefaat. Şu dünýäň şefaatyndan çyn men Hudaýdan ejazat gerek, rezaýet gerek. Men saňa doga etjek. Eselüke şefaat diýen şu dünýäň şefaaty. Emma şefaat ertir kyýamat gün bolýar. Hudaýdan rezaýet gerek. Pygamber hem diýip başarmyýar. Ony biz aýdýakda, ony-da biz aýdýak. Haýyr hum aýtýaň. Fes sen eselüke şefaate ýa Resulullah-da bu-da kyýamatyňky diýip hemle edýäň-de. Hawa şeýle. Fethül Kadir. Sen-de. Onsoň Hudaýyň ejazaty, rezaýaty bolmasa, bulara men heýran şu dünýäde dileg edýäň. Sen näjüre muny? Bu deliliňi, şu deliliňi näjüre şoňa tekbir edýäň diýip soraýakda. Bu birini aýdamda bu birini goý diýýäň. Awwala wada siziňki şu günki marahy ummata şu bir tälim beren ýa Resulullah çagyrawar diýýäňiz. Ýok, nidany goý. Bir dany ijazat ber dany. Men şu Ijazat bererin halty mebhes etmeden. Halty mebhes edemem. Şak evvela setderset dogry diýýär. Şak evveli ki şu daşdan öwliýalar çagyrýarlar, setderset dogry diýýär. O zatlaryň bähsi bar, dogry däl, agzyňy doldurma, jawabiýeler jogap berseň beje bolar Allah. Ikilenjiden wada. Oň istidlallary aýdyldy ahyry. Eger jawabiýe jawabiýe goşun şah şah oturdym o hem belli bolar. Agzyndan ýolma. Ikilenjiden wada. Sen buna barahym şu ölüleri çagyryp şu dünýede şefaat etdirjek bolýar şu pygamber çagyrýanlary. Men şony aýdyp dur. Men bäsim kimiň üstüne wada? Bäs kitaby men ýazypdyryn. Şul adamdaki pygamber çagyrýanlar şoly şu dünýede şefaat etdirjek bolýarlar özlerine. Men diýen ahy berlene o dünýede berilýär diýýär. Welew ennehum iz-zalamu şu dünýeden şu gün çagyrýarlar. O pygamber gabryň ýanynda gürrüň. Bu daşdan çagyryp dur. Ýok, daşy bilen iş bilen. Sen istidlalyň, istidlal diýeni külli bolýar. Istidlal diýen men ilmi gaýybym barmy? Sen kitabyň sözüni islah et, bu bir galaty. Galaty fahiş. Bäriň wada, inäde kep şu ýazan men kitabyny men şu kep metlebi keştada diýipdirin. Şu näme üçin diýipdirin wada? Çera nebaýat aşgasy orada bökemek han. Ýa onuň bilen işimiz ýok. Ýok, men gaty işim bar. Men şu metni şondan üçin getirdim. Biz mowzuk bähsimiz ol däl. Men mowzuk şoda. Men şondan üçin ýazypdyryn, sen başga bir üçin gürrüň etýäň. Ýok. Hawa. Men şefaatdan bähs etjek diýdim. Hop, şefaatdan bähs etsem, sen istidlalyňdan defa et-dä. Men istidlal defa etdim, hawa. Näcirde defa edýäň? Sen men ýene-de aýdaýyn. Eselüke şefaga şo fetlerdäki diýen kyýamatyňkyny diýen. Ýene-de diýen o kitabyňda bu kyýamatda beriljek zady men heýran bolup şu dünýäde. Bes şu fekyhle sen mugallit dälmi? Hajy ahun. Sen mugallit dälmi? Ahmad ahun Gurban Kurtadow wada gulak as wada. Men saňa gulak aýtýan wada. Men şu metlebi şundan çykyp getiripdirin. Gulak as wada. Şu şu zady biziň aramyzda pygamber daşda. Ony aýtmandyryň ony şu kitabyň delili barmy? Inälekem muny aýtdym. Şu mebhese sebumda. Hawa, wada inälekem az dur diýipdirin. Hawa. Ýok, sen metniň edamasyny oky. Az dur kelemi az dur dä. Metniň edamasyny oky. Nälekem ferýat seden az dur we nazik diýip durna. Hop edamasyny oky. Ki şeniden mara şefaat kon. Wala ki şeniden az dese sabit hem nemişe. Ýok, inke mara şefaat kon. Ýakyndan daşdan inke mara şefaat kon dogry däl diýip dur. Ýok, şeý diýip dur. Hey, tursaň hey. Dogry da hawa. Tagsyr geplemeli şo. Es'eluke şefaat ýakyndan. Ýok, ýakyndan dogry däl diýip dur. Es'eluke şefaat diýip Fethül Kadir ýakyndan öwredi we diýip näme onda? Şöyle, ony diläp durlar. Şu dünýä şefaat etjek bolýarlar, men diýen o dünýede bolýar diýen. Hawa. Ha Fethül Kadir ony şu dünýäň gürrüňi. Fethül Kadir şu dünýäň gürrüňi. Şefaat, şefaat kyýamat. Ýok, ýok. Ýok, bir saat taryh başda. Bir sorajak. Weli ýok. Ýakyndan daşdan şefaat dilemek dogry däl diýip agzap otyr. Özi şeý diýip otyr. Ýakyndan daşdan ki şefaat berer dogry däl diýip dur. Fethül Kadir ýakyndan öwredip otyr. Şuňa näme towjihiň bar? Gulak as. Towjih et-de. Towjih edeýin. Eger kabul eden gulak as. Men wada şu metni näme üçin getiripdim? Men şuny üçin getirdim. Gulak as wada. Biziň aramyzda türkmen Ýok, o de şefaatçy Ama ejazet ber indi. Biziň aramyzda wada biziň aramyzda pygamber çagyrýarlar ki şolar şu dünýe şefaat etsin. Bolmaýar şy. Hajy Ýakyndan-da bolmaýar, daşdan-da bolmaýar. Hajy ahun. Ýok, indi sen şu taýdan mutlaka şefaat haklap otyňda. Hawa. Pes onda ahyretiň gürrüňinde hesap bilen şda ony şu dünýä şefaat diýip gaýt etmeli. Ýagny wada şu taýdan çagyryp durlar. Ýok, ýakyndan dogry däl diýip dur. Sadece bir Hey bir 5 dakika dur. Bir hesabın normali. Sadece ýene de şu awamyn naslary da aýdýanda. Weli jaýy teammul we tefekkur derin est ki wukuin wagy'e şefaat qabl az ruzy kyýamet nemişewed. Bilýäňmi? Qabl az ruzy kyýamet we in agydeýi est ki der tamamy kitaphaýy akaid. Tamamy kitaby akaidde diýen kyýamatdan öň bolmaýar diýen. Tamamy kitaby akaidde-de şefagata şu dünýäde westagfir li zembike we lew ennehum iz zalemu şu dünýäkini okaýar ki her agzyňy doldurýar. Men haşiýany okyp gördüm. Aferin. Haşiýe bilen gitme, metin bilen git. Metin agaýydy oky sen. Ýok gardaş, kitaby haşiýe bilen düşünmek bolar. Şerh wakydan, o da Agaýydy Nesefini. Şerh wakaýany. Indi ol gürrüňlere gitmeli. Men soragyma jogap beräýde sen. Biz hemme kitaby haşiýe bilen düşünýäris. Hawa, biz hemme kitaby haşiýe bilen düşünýäris. Eger haşiýede bolmasa bar, biz dert etmeli. Aý indi o gürrüňlere gitmede sen. O gitmeden gitmäli. Men onda sen birçe däne delil getir ki pygamber şu dünýe şefaat etýän bolsun. Şerh Akaid Nesefide hemme akaidlere bak, Eş-şefaat sabitetun lirresuli vel-ahyari diýende kaýdy gyýamaty ýokdy. Şoň yzyndan Ýa bäzi akaidlerde westagfir li zembike we lil mu'minine wel mu'minat okar şerh akaid nesefi ýa. Ýa beýleki akaidlerde-de we lew ennehum iz zalemu enfusehum ja'uke ja'uke Seň ýanyňa gelýärler diýdi. Şu dünýäde ýanyna gelýärler. Hakdan geçmän wede Reza Ahun ýa Bagdad aýtdy. Siz hakdan geçip bolmaz. Şo tada ýöne men eý kaşke şo bähsi ki aga pygamberimiziň gabrynyň ýanyna barýardyň o şafaat dileýärdiň kyýamatdan üçin dileýärdiň Bu tada wes'elhu diýeniz doga edýärdiň. Kyýamatdan çyn dilime dogry däl diýen ki berilmedik kitaby. Şu kitabyňda aýtma. Ahun, gulak as, gözüňe döneýin. Baba, meň dawam bu tada pygambaryň gabrynyň ýanyna gürrüňde. Pygambardan gabrynyň ýanyna baryp doga etmek diňe meň muşkilim ýok. Pygambaryň ýanyna Bu kitabyňda berilmedik zat. Pygambaryň ýanyna gabrynyň ýanyna baryp kyýamata şefaat dilemek meň muşkilim ýok. Meň kitabymdaky ýazylan gürrüň şu türkmen il arasynda pygambar çagyryp men şefaat etmek getirýär. Baba, kitabyňa şonuň üçin ýazyldy. Hawa. Sen delil Kulli nidai emwatyn gurluşy. Adyňy döneýin. Delil diýen içden bir mesler menbe bermän bir delil aýdyp duran ki jaýyndan az bolup dur. Hany sen akaidde diýeňde akaidde bu ýok ki. Kim aýtýar ýok diýip. Dünýäde ýok diýeň sen dünýäde bar diýede hemme akaid. Ýa serahatan. Bak sen kabul etmeýän. Dünýä gelýämi şo haşiýede. Ba'de duhulin nar diýip dur, la fid dünýä diýip gelýärmi? Nefi Bir zat edilmiş nefi o. ma adaha etmän dur aga. Sen usul okaýan nefi ma adaha bolmaýar ki. Nefi ma adaha icma diýip dur oglan. Icma kyýamat Kyýamatda boljagy kim icma. bilir? Şu icma bolmagy şu dünýede ýokdugyny düşündirýärmi? Babajan men aýdamok pygamber aýtdyr. Pygamber Hudaýdan in hemme gözde Pygamber Hudaýdan bir hadis getiriň. Birçe hadis getiriň. Kim men şu diýen şefaat etýän ýok. Aýa Kuran bar. Aýa Kuran bar, o Olar näme? Allah'ın zalemu enfusehum. Baba, olar şefaat doga etmez. Hafız. Ne istiğfar ne İstiğfar şefaat şefaat vermez. bermedi. Gulak as wede in hem ahadis bar. Pygamber gulak as. Sen o İn hem icma dişin ahadis bar nefi wede. etme hafız. İcma dişin nefi etme hafız. İcma روى الإمام البيهقي في شعب الإيمان في المجلد الثاني في صفحة 353 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفد من العرب فيهم شاب فقال الشاب للكهول اذهبوا فبايعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أحفظ لكم رحالكم. فذهب الكهول فبايعوه صلى الله عليه وسلم ثم جاء الشاب فأخذ بحقوي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أستجيرك من النار فقال القوم دعه يا غلام فقال والذي بعثه بالحق نبيا لا أتركه حتى يجيرني من النار فأتى جبريل عليه السلام فقال يا محمد أجره فإن الله قد أجاره شيء شفاعة ساقلا برجل Dur maňa fursat ber. Fursat berdi. روى الإمام المسلم في صحيحه في المجلد الأول في صفحة 353 حدثني ربيعة بن كعب الأسلمي قال كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته بوضوئه وحاجته فقال لي سل فقلت أسألك مرافقتك في الجنة قال أو غير ذلك قلت هو ذاك قال فأعني على نفسك بكثرة السجود Şulam, şulam hem şefaatden mi? Ola, kim bağışla. Doğru, Vehhabile yoluna laf dursun. Şon şu Vehhabile Jogap berip bilmeýär. Ola, Vehhabile hadis silsilet ýerde. Böyle hadis getirdi. Böyle hadis getirdi. Hadise geldi yani. Hadis getirdi yani. Kur'an getiremedi hadis getirdi. Awwal akide kitaptan getirdim. Toram hadis kitaptan getirdim. O kıyamette vardı inkar Tahir, bir Dur ya. şey. Ben yapmıyorum Saklanalı. Dursana. Hadi dinletin. Benim buraya değil. Buraya çıkarayım. Ama ne çıktı? Hadi ben Yok, çıkarayım. Yok, yok, yok. Kepleme. Kaydeten yok. Ben ne mufti merdani getirdim. Kulak öyle kadir öyle. Kadir öyle sözümde dur. Yekece geldi. Ama ne? Hey, geplemek kadagan. Yok. Tamam. Hadi beriğe bak. Bir kelime gepleseniz ihraç. Yok ha. Ecadı yok. Ya indi bir kelime gepleseniz ihraç. Tamam lan bir takdir iki diyor. Şimdi belli etme yok. Böyle kulak öyle tadir sözümde dur. Dur ödün diyeceğim. Ahun cemaat kalmışlar. Valla Doğru. Ecadı sözümde dur. Men böyle ne mufti merdani getirdim. Ne mufti merdani getirdim. Ben ne bileyim. Bile 30 sene oldu gibi. Bir filmlerde tamam oldu. Ahirin ehtar. Eğer kepleseniz çıkyanız, keplemeden oturyanız. Tamam. Berekallah. Tamam. Durun durun. Her kim bu unvanı cevap verip ahun bir keplecek oldu her taraftan hükmen ihraç. Tamam. Çıkmalı. Bana el kaldır. Vallahi tamam. Mufti bir daha da aytdım. Can kaç ettin? Şu dünyada şefaat talep etme bir çi delil getirseniz kabul dedim de. Tefsir Benim öyle. Takdir öyle bir lafta öyle. Kefim torun, kefim doğru değil. Kefim doğru kaç ettin. Bu dünyada şefaat dilemek doğru değil diyen ürün yok. Hadi ileride hadis var. Ya ne mi diyeyim? Bu dünyada, şu dünyada şefaat yok. Bir yerde tabii. Yani o da şu dünyada şefaat yok diye cümle. Ha, şu dünyada yok mu? Ne o da? Kultu ya Resulullah. Men es'aden nasi bi şefaatki yevmel kıyame. قال الرسول صلى الله عليه وسلم لقد ظننت يا ابا هريره ان لا يسالني عن هذا الحديث احد فان ما قال لا اله الا الله مخلصا وده sahabalar şefaati kıyamet günü diler doğru. Dünyadan şey diler akla. Eğer o da bir defa o da logotene de kada men muşkilim yok. Logotene de kada. Logota eder mi? İstilahi ilmi kelama Benim o da takip o da. Men bir de bir çıkartırım o da tabii. Diri dire şefaat edecek olsa, dua bilen, haydi bir miyan jigeni edecek olsa, bunun hiç müşkili yok. Bizim gurrumuz ölüyün üstüne, bizim Türkmenimiz ölüyün çağırıyor, sana şefaat et. Hayır, hayır, hayır. Onu dinlesen yağmur saat ettin de. Ya, ya, olar mı? ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما والآية تدل على أن الرسول متى استغفر للوساة والظالمين فإن الله يغفر لهم وهذا يدل على أن شفاعة الرسول في حق الكبائر مقبولة في الدنيا. Men gürrüňim ýok. Kim gürrüň var şoňa? Sen näme bolsa bizde diýen, berilmedik zady bilen näme dile diýip aýdýan. Agyr jan, gözüňe döneýin. Men näme diýen, türkmen gyjagym näme diýedi. Men diýen şu besme näme üçin getirdim? Ýok. Ýok diýseň diý, men başa Bäsiň Men başa Ýok, Delili külli aýdyň. Her näme bolsa, men İstedlal külli bolýar. Sen gelip şunça tutdurdyň. Men şu bäsini üçin näme gaýtdym? Men şu sadece Türkmen idarasında ya Resulullah ya bana şefaat et diýerler. Ben ýok diýdim. Ona nidai gaýyp. Ben müň birden ýok diýýär. Men kitap şonuň üçin ýazdym. Hawa. Kitabyny Men ýazypdyryn, kitaby ýöne şu deliliň Şu dogry. delil çyndan delil Delil şoňa. am şo. Şöyle sen aýtýaň am diýip. Şol erike şoň pygamber çagyrýarlar, şefaat et diýip, baba şefaat kyýamat gün bolýar. Hä kyýamat gün berilmedik, beriljek zady şu dünýäde näme dileýelle diýeňde. Babajan, Nidaýy Emwatyň gürrüňi şu dünýe şefaat etsin diýip. Hawa. Nidaýy Emwatyň. Gözel, Nidaýy Emwatyň gürrüňi şu dünýe şefaat etsin diýip. Şu dünýede şe, gözel pygamber şo gabryň ýanyna barýarlar, meger şolar şu dünýe şefaat et diýerler. Indi bäri diňle-de sen näme gykyryk edýäň. Men gykyryk edemok, meň sesim şu. Weli jaýy teammul we tefekkur. Men böyle başla, ejap öde, men laýykda keplemde bar, maňa şeýle hem Men bolup batdym şu. Weli jaýy teammul we tefekkur derin est ki wuku'in wagy gabl ez ruzy kyýamet nemişewed. Bilýäň? Ondan gelýän pes wagty ki magamy şefaat beraý anha eta neşude est. Perýat eden anha ez dur nejdi. Ýanyna-da baryp däl meselem sen aýdybilmeýäň. Aslan şu ýere diýip çi manaýy darat. Agydeýi etaýy magamy şemaat der kyýamet emri est ki O bir musellem kyýametde musellem weli Birçe zat aýtjak. Birçe zat aýtjak. Hafyz sahyp şu dünýede şefaat ýok diýip diläp bolmaýar diýip aýtýar. Şu dünýede kyýamatda şefaatyny diläp bolýar diýýär. Ha, ondan dogry. Şuny aýdyp otyr. Sen okyşyň-da şondan düşündik. Ha, bolýar, diňlendi. Şu dünýäde kyýamatyň şefagatyny diläp bolýar diýýär. Hawa. Şu kitapda O şefagaty ki şu dünýede ýok diýýär. Diňlendi. Şony diläp görme diýýär, kyýamatdakyny dile diýýär. Indi kyýamatdakyny-da diýse, diläp bolýar diýse, şu istidlaly nefi edýär. Berilmedik zady näme dileýän? Şu dünýedäki berilmedik şefagaty diläň näşe dileýäň diýýär da. Kyýamatdäkini dile diýýär da. Birinji bol inim. Tamam. Tamam. Soragyň berdiň ýeter. Şony dile diýýär. Ýok, biz düşünişimiz şonda kitapdan. Düşündirmäge bir meç niýazy barmyş. Azajyk. Ýok, kitapdan da şony düşünýär, okyjydan da şony düşünýär. Delil am bolýar. Iňki kitap bolsa açyklamakda geregi ýok. Men oň muşkilim ýok. Saňa diýen hak. Ýöne Şu zady ki men aýdyp durun, men ony men men haka hak diýýän, men agyrda hak diýdim. Men haka hak diýýän, ýöne wede ol bir zady ki men şon isbatynyň yzynda sen şoňa gürrüň edemok. Ama Allahun, sen näçün şeýdipdirsiň diýmeýär-de hem maňa. Wede Sen şeý diýmäne men Sen ýöne öz kelläňdäkini aýtýaň maňa. Ýok, kellämdäkini aýtma, sen kitabyňy aýt. Gom işiň bolmaz, olar soň Näme diýýäň agam? Soň ikiňiz oturyşalyp, soň o zatlar bir-biriňizi kakýar. Bu wagt bir-biriňizi diýip Pes netije şu bolýar meň düşünişimde. Ýaňky aýdany her bir açyk gürrüň bar. Eger şony açyklap ýazan bolsa. Kitapda şony düşündik. Şondan da şony düşündik. Niýazy bar. Diňläň, şeýle bolsa biz wefaga ýetýäs-de. Kyýamatda şepagat barlygy o hemmemiz bilýäs-de, ony hem aýana dogry, ony bähs etmeli däl, rowaýatam okaýmaly gerek. O ýa ki ijmagam bar. Şu dünýäde kyýamatyň şefagatyny dilemegiň munuň hem işgali ýok. Muňa-da. Haçan nirden? Gabryň ýanjagyndan. Haý, o bile işimiz ýok. Gabryň ýanyndan. Daşdan bolýarmy meger? Gabryň ýanyndan. Daşdan bolýarmy? O Nidaýy gaýyp ony bäs eder. Ony bäs eden eder. O da gowy. O da gowy. Onsoň dünýäde dünýä üçin şefagat şu dünýäde günämi geç. Men günäniň ýükleri arkamyzy agraltdy diýip fiklerde gelýär. Geldik diýýär. O-da o şefagatam dogry diýýär. Onda gidip diläbermeli. Dogry däl? Doga et, ýok eden. Doga etýärsiň, logawy şefagat tamam. Doga diýeni özüň şefagat diýeňdä. Logawy şu dünýede şefagat bar ahim, ol bolýar. Ol ýeke Indi logawy seniň nazaryňdan biz ilmi kelamyň istilahynda bähse gelse kelamyň istilahy diýer. Lugat diýeni ol lugat kitaplarda Şefag diýeni biriniň gapdalyna birini goşmak manysy ýok. Istil ilmi kelama Ilmi kelam ilerleke istidlala girse istilahi kelam bolar. Ilmi kelam ilerleke men öňde ysrat etdim. Westagfir li zembike wal mu'minine wal mu'minat şefagatyň delilinde şo. Lugatda bar ahyr şefagata maunet diýipdir ştadyş. Kömek da näme? Şefagat diýende kömek diýip bilýär. Lugatda şoňa gelýär. Bu da ilmi kelamyň ury men özüm aýdamok. Lugatda kän manylar gelýär. Maddy şefagdan muştak. Kabul. Onyňa da. Şony diýe bir adam myjyryp gapdalynda birini alýa gidýär. Kabul. Sen aýt, ýaňy çak goýam. Men de öz jüýümde aýdamak, men de şundan aýtdym şony. Lugatyň biz ikimiziň bähsimiz lugat däl-de, biziň ikimiziň bähsimiz ilmi kelam. Akyda kitapdan getiripdim. Akyda kitap istilah bolýar-da. Her surat. Her kitap fununlaryň istilahaty şo. Pes şuny aýtjak bolýar. Pes dünýäde-de şepagat dilemek dogry şeýdem seň nazaryňda. Nirden dogry? Ha? Nirden dogry? Daşdan ýakyndan? Daşdan ýakyndan? Ýakyndan. Bereket. Şuny kabul edýäňmi? Satdyr. Ha, fes kabul etseň, indi biziň birje wehamymyz bar, Mufti Gowja diňle. Şu berilmedik zady dile edýäňde. Bereket. Şeýle. Onsoň hem diýen, ba gardaşym hem aýtdy, sen hem aýtdyň. Kyýamatdaky şepagat menzur bolubiler, Es'elüke şefagate ýa Resulallah diýenleň diýenler. Setdersiz. Hä, setdersiz. Bes onda berilmedik zady dilemek gelmeýärmi şizde? Şizde diýen bulara men täjjüp berilmedik zady dileýär. Meselem men dilesem şu dünýäde geljek kyýamatda şefagat et Es'elüke şefagat diýsem. Messep şu metinden öwünçek şony tozy berip dur da şu dünýedäki ýok diýip. Oňam edamanyna diýýär şu dünýedäki indi görmedim diýýär. Aýtdyň bir Bir delil diýen bir mantykda bir hotjanyň öz bir bähsi bar-da. O da külli gelmeli, oň istisnasy bolmaly däl. Bu-da ki bu ýerde külli aýdyp otyr, berilmedik zady dileme diýip. Ýene-de diýeňiz siz kyýamatdaky şefagat menzurymyz. Şo äwwelinden, äwwelinden öwünden to öwünäkin tozy bereýin diýýär, şondan çürüp. Äwwelinden diýdi-ä saňa, öwünäkin tozy bereýin diýip. Çykarýar. Sen de iftar berýän nizam seniň. Ýok, şu inäme kepde. Inäme kepde. Ýok, ýok, goý. Bir depe seňki. Bes tagryban onda Muň muşkili ýok. Ýöne men awwal aýtdym adam. Bes şujagaz ýerde O da böyle tagdyr o da seň ýaşyň ýalňyşyň nirde? Ýalňyşy men kitap täze ýazamda Ahun Sultanda gürrüň berdim. Men SMS iberdim. Tagdyr beýdip gelmegi oturşaýyn diýdim. Şuny eger şu awwaldan men hatda ýaň Abylhalyk ahun gürrüňde-de, oňda gürrüňde, heý, gardaş, şundan türkmen beçere çykmaýar. Oturyşaýly diýeniň başy özüm dälmi-ha? Hut özüň SMS iber. Bir film berdaryň maňa zeň urdy. Gaharym gelip göde men hatda bir kere Äteýtuke bizzebhde ýazdym saňa. Sen beýle şeýle şeý diýdi maňa şo diýdim. Gaharym gelip saňa şeý diýdim. Ýadyma düşmeýär. Ýöne maňa bir film berdaryň zeň urdy, oturyşjak men gurbanlykdy gelsin. 17 ylmy kelamyň adyny berdim. Soň Muhammet ahun Sallak zeň urdy, 17 kelam ylmy kelamyň. Soň özüň zeň urduň. Zebt etdiň oňa aramyz degdi. Kadyr wede Hudaga zebt et sen etdiň awa sen näçe burna urun. Zebt et sen etdiň. Awa etdiň men saňa at bermem näme. Goý gürrüňi sen ýaşly adam. Huda we Kadyr wede şiň ýoly bar wede şiň ýoly siziň giden ýoluňyz ýalňyş. Biziňki ýalňyşmy? Ýalňyş Huda wede. Niresi ýalňyş? Ijazat wede şo ýyl iki kitap çap boldy Amanlajan dotur gel. Gel diýmedikmi ýeke söwde saňa? Ijazat berdi any wede ýeke söwdüň gürrüňde şu kitaby ýazypdyr. Men Hudaýa duşman bolup ýazamok şuny. We men şuny iddiam-da ýok hemme aýdan dogry diýip. Ýeke geldi diýdik-de, Men bir kepläýin wada, men şu iddiam bolsam şunda wada, inälekem şu tada bar ahym, inälekem safeýe şesto pençde men ýazypdyryn şu tada burada. Ejazat ber. Men iddiam ýok wada, ary hiç kitaby bejez Hudawen kitaby Hudawen mahuz iştiba nist. Şu iştiba Ejazat wada, ejazat men tepejek bolýan wada. Eger der newiştaýem çizi ki muhalafa kitaby Hudawend mutal, sünneti Nebi aleyhisselam, fykhy mudevvene ahnaf ki tefsiri magzy Kuran sünnet est muşahede nemudid, men azim bi kitaby Hudawend mutal ve sünneti Resul aleyhisselam ve kowli raji ulemaýan hüjüm ýokulam. Wede eger siz şuny başdan wede ýol şu siz ýaşuly bize ýol öwretmeli. Siziň şu eden işiňiz dogry däl. Eden işimiz çagyryp o çagyrmadan içeri çykmaýar. Siz näme etmelidiňiz? Sadaja, men şu wagt Abylhalyk Kemalyny aýtdym. Igdirýahony aýtdym. Eý, Igdirýahon meň ol dostum ahyr. Beýdip bermäň diýdim. Milleti garjaşdyryp durmaý diýdim. Gel otur şeýle dostana diýdim. Dostana diýdim. Edeň zat. Şol. Gom oýuna gitme. Gom otaýa gitme. Bärden git. Ýok, ýok. Geçen naglam alyp, ýalan dogrularlar. Ýol görkezeyim. Eger o da Tahir Jan isýan o da eger ýol şo bolsa, ne munazara ehtiýaç bar, ne zada ehtiýaç bar. Wallahi ýerine weli men eger nauzubilla şu ýaş başymda şol takga sermege giripdirler. Meger şo Hudaýdan bizar men, pygambardan bizar, kim şerigatdan bizar. Emma o da şu şu türkmen il arasynda şeýdilip Bizde tagsyr bar, seni ozal çagyryp şu zatlara. Beriň o da, mende de tagsyr bar. Ýöne tertipçi däl tagsyr. Sen fezaýy mejazy urduň, men-de mejazy urdum. O-da urdy, o-da urdy. Türkmen alwan, inäniň geçindi. Hajy agam bir gysgaça bir zat aýtjak. Bir taýyp, bir taýyp belki-de ysrar ediň, Amanullah. Gysgaça. Ýegen, Jan daýy. Gaw gürrüň aýtdy-da. Özem bärde açdylar. Gaw gürrüň aýtdy. Äwwel çapy kitapda gelip ustana maňa baram şu tezekkurler Ne muşkil? bolmasaňyz tesih ederdim diýýär. Ne muşkil bar? Şu wagt diňe tesih Ha, ederdim. aman da ýer. Sen böyle bola, sen merdane giýet da. Şu kebiňe merdane giýden habar berýär. Ha, dogruja gürrüň. Şu wagt ajakyň etdiren irady baram wagan baram mustedel, mustaned Ha, aýtýar. ben şey diýdim. Sen gözüne, gözüne, be, kolle kitabyň diýem agam. Kitabyň içinde bäzi mewaritli bar, Bar. men istenaden Sen derset bardyr, men ýaly boýnam ki. Qabili tesih. Tazylyky-da devam edip gider. Tazy kelam ýalňyşy ýokdur bi. Amanulla Amanulla Hop, şaryny diňle bir. Aýda, aýda, daýjan aýda. Öde şu kefe varan men sen bana gaw aýtsa, a sen şu behse niýaz ýok. Bereket. Ahsen şeýle de. Behse niýaz ýok. Öde şu kefe varan men ýöne, sen bana şu günde dur. Men dur. Ýok, gula. Gürrüň ýok. Ýa bir ybarat okylyp baram istidlal edenine bara mugalete beren bara kara jogap bermelim kä diýme da. Ýok, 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 öde. Ýok, gula. Daýjan, öde. Tükedeýin. Daýjan. Tamam, Aýda, aýda. Gezeme behs edem aga. Aýda, haşy. Sen bara men şu sorun bara men mugalet etmäni bara men sen haw bara men e ştaýy şu kitap bara iratmy? Hop dogry hiç kim baram ol bara men zada zat ýa kim oň muşkil ýok. Fehmde, berdaşda, tefhimde irat bar-da. Ahsan. Men gowy düşünemok, sen gowy düşüneňok, ýa gowy düşündik bilemzok. Ýa birde birde kitapda istidlal etmeli bolan suratynda mustalýa şu basarak. Hop, indi öde daýjan. Aja hun, bir ijaze ber. Daýyň kefini bir artdyraýyn. Her ezen öde gelip men Mustafa hun inim bilen oturyşdym. Bu da aýtdy, men de aýtdym, bu da aýtdy, men de aýtdym. Hop. Bu maňa düşündirip bil, men de düşündirip bilmedim. Biz yzymyzdan bir ahyr murşak ýene bir atyp bermäýli. Aga bolýa bizä şuny düşünýäs millet biziň kişi. Bizem düşünýär millet şi. Her kim öz halan ýoluna gider da. Ol oňa bir zat diýip, ol oňa bir zat diýip, şi hiç wagtda türkmen ilde kabul getirmeýär. Gaýtam ahun bilen agan abraýyny. Ýöne owadanlykda, owadanlykda ejma ýetip millete arz etseňiz gowy. Aga öde hop bolmaýar-da käwagtlarda. Käwagtlar ferzend türkler falan aga x bara nefsine taby, haka taby bolmaýar. Hop ştada biz şu bilen näme berhord etmeli? Ýene-de aga, edep ehtiram we millet musulman dogan. Meň delilim şi, men şuny aýtýan, her kimde öz gabuly. Hop özi şu netijeden diýýärler, özi şuny Hajy ahun. Neçe salamat bol gowy gürrüň aýtdyň taňry ýalkasyn heýwar üýtgeş aýtdyň ýöne bir zat barda sen özüň bir laýybyňda diýdiň men Ahmet ahun bilen gürrüňim şirkiň gürrüňi bidatyň Hawa-da şeýle-de. Sen şirk ýagny tarapy mugabylyňky şirk we haram diýen ýaly edip aýtdyňda Weli diýen bolsaň men istidlallam şi, Hazahunyň istidlallary şi, millet diýen her haýsyna öz teşhis bersin diýen bolsaň owadan ondy. Bäriň wede. Şo kepleňde şübhe bar. Bäriň wede. Adaş wede, seň aýtýanyň kabul, menden-de tondy bolmadyk däldir. Ýöne wede, bu gapdaldan-da tondy bolgulla. Bu gapdaldan tondy bol. Olar kolly biziň golumyzdan tutmalylar. Şoly eger barahym marahym wehhabi wehhabi diýip barahym bizi öýden çykmaly ýalyk etmedik bolsa 29 ýyl Razydan gürrüň bilýär. Onuň ol ol kötü Endi o gıymet etmez. Neme deýin. O da bana tagsyr Öyle şefaat gürrüň tagryban bir netijä ýetdim ha diýen men. Eger wende kyýamatda şefaat boljagyna indi hemmämiz belli, şu dünýede dilemeli kyýamatdan aljak-da bolsak, ştadan diläp biz otadan almaly. Bir dünýäde Indi bir dünýäde-de indi bir ýakyn bilen daşyň gürrüň bar. Ýakyndan şefaat boldy. Daşdan diläp bir dünýeden almaklygy dä diýip ýazdygy şony Açyklap aýdan bolsa, ýagny hal bolýar. Düşüniklimi? Şu istidlaly dogry. Birazajyk şol. Siz daşdan diläp, şu dünýeden aljak bolsaňyz, şu bolanak diýip, şo biraýyş etse, ysrap bolýarmy Haly? Ejaza ber, men ştada bir zat diýeýin. Bak ştada şu gynansak-da, we ştada şuň ikilenji da gürrüňindäki ölüler daşdan eşidýär bir zat. Ştada gynansak-da türkmen ili arasynda gaty bir ýalňyşlyk. Ony men özümden aýtjak. Kitapdan aýdyp bereýin ki, meň şuny düşünýän Ahmet ahun, ki siziň hemmejeň etigadyňyz şu bolmaly. Ýöne siz aýdybilmän ýerem bolmaly diýip goýdum men-ä. Inälekem şi Nedaýy gaýyby soň bäs eder. Nedaýy gaýyby wede ştada men şafagatym gürrüň da wede ştada ikilenji maňa ijaza beriň agzaýyn indi. Ştada ikilenji gürrüň da şi. Wede siz ştada men delil getirdim. Ölüleri daşdan çagyrmaly däl diýdim. Oňam sen ştada ýaňky ýigide ýakyn tagsyr bilen gulak asdym-da, ol hazir-nazyryň delilini bir aýtýar diýýär-de. Hazir-nazyr biz bilemzok diýýär. Sen hazir-nazyr bilemzok ýa Huda salam. Hazir-nazyr kimiň sypaty? Allah'tan sypaty. Emma gulak as tagsyr bolsa, gynansak-da Ustad muhterem Kime diýmeli ondan? Hazir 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 diýerler. Hudaý Tagalaň selbi sypaty, subuty sypaty. Huzur mutaryfda jismani men oň huzuryna bardym. Bir urfda tedawi şoňa bar. Hazir nazyrlyk şu wallahu şehidun ala ma ta'malun. Indi fenaziratun bima ta'malun. Meniň diýenim etseň-ä Muhtyjan Nidaýy gaýyp Ol Mizanul Ygtydal musennifi de diýir, zady de diýir, öz ýanynda Ýok, haýyş etdim. Men sana okyp berjek. Siz nämä geçeýin? Mejazat diýip geçeýin. Ol başga mowzuk çaýyşmana ýöne adam. Şefaatiň bolsun. O-da şi ussat muhterem Seýrahun Tagsyr Sada bir zatlar ýazypdyr gardaş. Meň aklym aklan çekmedi şuny. Näme ýazypdyr o-da? Siz şagyda bizde ýok diýýär. Onuň kitabynyň nagdynyň jilisi däldir. Ýok, benim bar, tamam wada. Sen näle sen wada? Ejaza ber wada. O gezek özüň ştada çagyrdyňyz. Geldi ahun tagsyry çagyrdyňyz. Filmini eşitjek bolsaňyz näle kem eşitdireýin. Eger eşitjek bolsaňyz. Ýok, Sen şu maňa açykladyň da. Şu dünýede kyýamatdan diläp bolýar. Ýakynda baryp diläp bolýar. Hop, indi esli gürrüň aýtmadyň-da. Aýa daşdan diläp bolýar. Ýok, şu gep indi şu-da möhüm-da. Ýok, indi şu maksatda bar-da. Aýa daşdan diläp bolýarmy, bolanokmy? Ýok, indi şony bolan bolýar diýýän, bolmaýar diýýän. Haýyş edýän ijazat beriň. Ýok, daş ýakynyň bu. Daşdan bolmaýar da. Bolmaýar. Gulak as haýyş edýän. Hajy Allahun Kemali Tazy sen çagyrdyň. Osam şol belli öwe çykyp hulasa o ýahanatlar ki bolupdyr ol ýaşladym men Allah muaf etsin. Seň agydaň bilen meň agydam bir Amanallahun meň agydamy Ahmet ahuna aýra diýäý zerre aýry ýok men Seňlahun tagsyr tala Ýarmady ahun Tazyr merhum hemme agydany bir diýdi. Çeňli ahun Tazyryň agydasyny men okyp berjek şada. Näme diýýär o de? Nedamiýe şefaatmi? Başça burada. Başça burada girmeliler. Ýok, eger mowzuga degişli bolsa diýip men işaret etdim. Degişli bolsa. Duruň, duruň, diňläň. Şu kitabyň musannifi diri huzura geldi, sail mujib bolup gürrüň edýär. Tamam. O kitabyň musannifi diri, onuňam muntaňyt gidip haly sail. Biziň menbe etimadymyz Okytman durduň. Teňlahun tagsyryň agydasy Gulak as Teňlahun tagsyryň agydasy ki siziň agydaňyz şol men aýdamok. Näme biziň agydamyz şo dogry. Şol Kemal Ýahun tagsyr hemmesi bir edip goý. Kemal Ýahun diýipdir. Bir mesele däl. Ýok, sen ony diýipdir ajy ajy. Ýok, ýok, beýle diýme. Sen wede Teňlahun ýazypdyr özünden çykýar. Özi sende de bar ýanynda oturdy gürrüňe. Ola ýan bol bir gardaş. Gulak as. Aýdylan gürrüň şi. Men okym hemme çekjek ýa. Maňa şikaýat edip aýdýar çün Geldi ahun meniň bilen hem agyda. Hop. Bir diňläýli gel şu mowzuk. Ejaza ber. Towhidde zatda. Men şeffaf elam edýän. Eger meniň akydama ýetip bolan bolsa Ahmet ahun bilen zerre meniň akydam aýry däl Ahmet ahun bilen zerre meniň akydam aýry däl ne Ahmet ahun Tam boldy da mufti ony aldyk wagt geçirme. Kim bolýar abi? Bizi gıybete salar. Tawhidde diýede, tawhidde bir aýdany bir taksir tawhide gaýdy. Gulak as hoja, ilerleken şu kitapda agydaňyz bir bolsa, Ejaza bir okyp ben ne gorkýaňyz? Gerek O bir okaýarsyň da ahun. Ýazy ýok, gerek däl. Okaýarsyň da. Näme üçin bolmaly? Ýok, okyjyň da. Başda dilep bolýar. Bäş tanesi. Bäş da. Koy. Bizim bähsimizi repti ýok ýok kitap. Gaty repti bak, wada gulak. Aslan repti ýok hocam. Usta. Onu ben özüm bilen ben. Böyle yankı daha bir tarafta. Onun benim bunu Sen hop Wagt geçip barýar. Bak o yankıyı geçelim. Nerede merdane çıkarayım. Aýt, İlerleken Jelde çar Okuyor, için okuyor. Şevlahun tadir talan aydan gurrumuz. Gulak as. Hemme jan agydaňyzda bir dynan tapdyr. Bu mecaza girmeyecek bolýar. Sylaglaryň da bir nowi gulak as. Namurudun Sylaglaryň da bir nowi hormat üçin aýak üstüne galmakdyr. Peygamber Aleyhisselam'ı yok hesap etmeliler. Belki bar hesap etmeli. Bir gün. İkinciden, hiç wagtda Peygamber Aleyhisselam öyle hesap etmeli dälligi. Belki Peygamber dirdir. Her ýagdaýda ummatyna salam gaýtaryny berýändir. Ýagny gulak asyn. Goşa ruhy Muhammedi üçin hawaslardan, nauzbillah, dünýäden gaýyplygy bolmaz. Çünki ol jahanyň janydyr, dünýäniň barça ýerine seýil edip gezgüjidir. Nauzbillah, hiç ýerden gaýyp däldir. Inna erselnake şahide we mübeşşirada bir adam özüniň görmeýän we bilmeýän zadyna şahit bolmaklygy dogry däldir. Onuň üçin pygamber ölüp gitdi, peýda ýok diýmeklik dogry däl. Pygamber biziň hemme ýerde habary bar diýip dur. Ondan soram, bu tada, olam pygamber aleyhisselam hakynda aýtdy. Näme repti bar? Ejaza ber, ejaza ber öde. Emma pygamberler, olaryň ejaza ber. Ejaza ber da, pygamberler. Näme ejaza ber? Mowzu bäşe girende. Şimdi mejazat ne girende? Sen öde şonuň Usta. Ay usta. Agydaňyz öde şi. Siziň agyda kitabyňyz hazır nazil etdi onuň. Usta. Men özüm Bäs aýdýan. etjek diýip geldiň uşa. Durun, durun. Durun, özde. Durun, para Durun, durun. Men hazır nazır etigadım yok. Ol agyda dämen ki. O zaman näcele sen maňa özüm zinde maňa aglymda sen diýen agydaň şu diýen. Men hazır nazır etigadım. Sen diliňe men muşkilim ýok. Sen ilk şu tagsyr şo bizi çagyrýarsyň. Üýşýärsiň. Çagyrsa geldi ahun tagsyr aýdypdyr. Towhidde biz bir diýen. Meňki sen ýany myraty ber maňa bar diýmeýän. Meňki hazır nazyrda geldi ahun o maňa aýdar meňki bilen. Hazır nazır kabul etmeýän. Sen ahun tagsyr bilen bäşiň bolsa alym adam Siwti hem aýdypdyr, Abdulhaýyň dädesi aýdypdyr. Olar ol redifde Hakykat Towhid diýýär. Aga. Ay daber. Hakykat mejaz. Koy bagly. Siziň Ayda şmada özi olurdu. Başga bir göründe. Hacı Ahun. Indi hakykat mejazi. Ejaza ber aga. Hacı Ahun. Sen gaýyşan welde mowzudan çykmaýly. Mowzudan çykma. Ýok, mowzudan çykma. Hiç wagt welde bir zat aýdyp otyryn. Meselem seň ahunyň agydasy şo, seň agydaň şo, meniň agydam däl diýip otyryn. Tamam boldy. Tamam boldy. Ýok, onuň işi ýok. Dur, dur. Bir adam geplemen lazım. Dur. Men saçaýt näme diýýän? Birjada ýaň şafaatyn gürrüňinde ýakyndan diläp bolýar, daşdan diläp bolmaýar. Şonuň gürrüňde medamasy hem şo. O bäş gelmedi. Aýa şo gürrüň gelmedim ýaňy. O nida indiki de o. O indiki de. Ýaňy da şo gürrüň. O ýa ne? Şoň indi edamasy, şoň edamasy şo. Usta. Ha, usta. Neda aga şefaat fargat etmeýär. Abi onu kepler. Yok, O siz iki yıl olacak demez de bana. Tamam Hacı Ahun. Ne bu oturun lan haraplamadan onu. Oturun oy. المشرك المصدق بوجود الصانع وصفاته لا يكون مؤمنا الا بحسب اللغه دون الشر لاخلاله بالتوحيد. Siz ki gelýän piyama hazır nazır bilýäňiz, tawhidiňi de gurma kardeş. Hazır nazır bilýän men. Bana lekin tewla hun kitap. Nezerin tarifisi şöyle. Biz Yani tuğda kendi köşe un çağırıyor, ne çağırıyor? tevhidden Tawhidin gurma. tevhidden bir Evet, sorun gurma. Çok usta. Bir lehze sakla. Şovun çağıranına şulallah. Tevhidden gurur edecek değil mi? Akideden gurur edecek. Ne mi gurur edecek? Tevhidde bir dibi öyle eylemedi bu diyor. Belki tevhidde sen şunu getir. Bakın hadi koy. Sen çağırılan ki Koy. Ha hakikat mecazi resmedi. Hakikat mecaz. Ayet burada çıkar ben onu gidiyor. Yok, havucu var arada geçeyle ondan niye? Nerede var mı Ahmet? Ayet burada çıkar.